Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Şugun hormatly prezident we Gurbanyguly Berdimuhammedow sanly video aratnaşy arkaly Ministrlik Hizmetiniň başlygynyň käbir ornwatarlarynyň we ministrlikleriň pudoklyny dolandyrýyş idaralarynyň ýolbaşçylarynyň hem urduş ýokary okuw mekdepleriniň rektorlarynyň gatnaşmagynda gurulşyk senagy toplumyny ösürmek boýunça iş masadan geçirdi. Masalada gatnaşyjylar şu men teziň bilen ýurdumyň gurulşy goýsana toplumuna geçen 2020-nji ýylda alınıp baran işler netijelerine garamak hem de öňde duran hem wazipeleri kesgitlemek üçin maslahat geçirmek makul bildim. Döwletimiziň gurulşy goýsana toplumy ykdysadymyzyň esasy podoktoryň biri bolup durýar. Näşeýlem bolansoň biziň bu urda gazanýan netijelerimiz halkymyzyň awadan hem bagçadymyşdy ýaşynyň üpçün etmek hem köp bawatda bir podoklyň netijelerimi işlemegine hem baglanýar. Ýa-da bu wagtda döwletimiz bir podoklary ösürmäge boli üns berip köpmeme meşhurdy maýa goýumlaryny goýýar. Täze döwlet karhanalary gurup kämilim tehnikalary satyn alyp berýär. Emma buňa garamazdan heniz podokda köp kemçilikler hem olanyň duran hem mümkinçilikler bar. Näherki döwürde gazanan hem olurky ösüş depin taklap galmy oşeň behem podoklaryň işini näle edip hasem netijeli guramaly. Toplumun kârhanalaryň işiniň hem netijelerini nädip hem ýokarlandyrmaly. Olaň ýübiley ýylyna ýakly döwlet maksatnamalar hem borçnamalar üstünlük ýerine getirmek üçin alyp barýan hem özgörtmeleň depini nähili şartlandyrmaly. Men hem şu soralar boýunça pikirleriňizi hem tekliplerinizi dinlemek isleýär. Hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaşy arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen gurulşyk we binagarlyk ministri Gannymowa söz berdi. Ministr ýolbaşçyga diýen pudogyny alınıp barýan işleriň ýagdaýy, gurulýan durly maksatly deskalardaky işleriň depkinleri, binalary öz wagtyna ulanmaga bermek we gurulşyk işlerine ýokary hil derejesini üpçün etmek maksady bilen amala aşyrylýan çäreler barada hatabat berdi. Gurulşyk pudogyny 180-nin urak kadrlaşdyryş tegin kinamalar kerek edýär we olar belinen tertibe laýyklykda ýygyderli kämilleşdirilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ministrligiň işine düýpli nägilelik bildirdi we gurulşykda ýöňdebaş tehnologiýalary we know-howlary giňden ornaşdyrmagyň zerurdygyny öňsüçekdi. Şeýlelikde binalaryň tassamlary taýýarlananda oňa ilmi esasy çemeleşmek wajypdygy, tebitin seýsmik ýagdaýy nazara alynıp, olaryň ilmi taýdan esaslandyrylmagynyň möhümdigi bellenildi. Halkara tejribesinden uguralyp, gurulşyk gurnama hem de awatlaş işlerine möhüm ähmiýet berilmeliler. Maýa goýum tassamalarynyň bäsejige okuýplylygyny üpçün edilmeliler we diskalaryň kiline we öz wagtyna ulanmaga berilmegine bir gözükçilik ýola goýulmalylar. Soňra gurulşyk we binagarlyk ministri mukaddis garaşdyrylygymyň şanly 30 ýyllygy münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän diskalarda alınıp barýan gurulşyk işleri, olaryň depkinlerini ýoklandyrmak boýunça görülýän çäreler baradaky hatabatyny gurulşyga alınıp barýan diskalaryň görnüşlerini görkezmek bilen dowam etdi. Bilinçli häzirki döwürde ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyzda gurulşyk işleri giňden ýaýwanlandyryldy. Dürli maksatly binalaryň şol sanyna watanymyzyň mukaddis garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän diskalaryň gurulşygyny häzirki zamanyň ösen tejribesi we täze usullar işin peýdalanýar. Şonlukda gurulşyk binagarlyk maksatnamasynyň durumçy geçirilişine, möhüm ähmiýetli deskalaryň tassamalarynyň taýýarlanýyna toplumlaryň we häzirki zamanyň ösen derejesine laýyklykda çebeleşilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watanşygar bilen geçýän ýylda ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly seneleriň giňden bellenilejekdigini, aýratynda mukaddis garaşdyrylygymyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň uly dawarlara beslenmelidigini belläp, şu münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän deskalaryň öz wagtyna gurulyp gutarmak bilen baglanyşyk meseleleriň bir gözükçilikde saklanmalygyny aýtdy we bu wagtda ministre birnäçe taşlyklar berdi. Soňra Senagat we Gurulşyk Önümçüligi ministri Berdimuhammedow 2020-nji ýylda ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi.
2020-nji ýylyň ýanwar-dekabr aýlary aralygynda Türkmenistanyň Tenagat we Gurulşyk Önümçigi Ministrligi boýunça jemi öndürilen önümleriň we ýerine getirilen işleriň ötüşi 107,9 götürme barabar boldy. Hasabat döwründe sement zavodlary tarapyndan 1.940.626 tonna sement önüme öndürildi. Keramzit öndürmek boýunça meýilnama 100,10 götürüm ýerine getirildi we 100,12 götürüm ödüş gadanly. Sollon metal öndürmek boýunça meýilnama 100 götürüm ýerine getirildi we 101,16 götürüm ödüş gadanly. Gurulşyk aýnasy boýunça meýilnama 101,14 götürüm ýerine getirilip, ödüş 100,11 götürme deň boldy. Gurnama beton önümlerini öndürmek meýilnamasy 103,19 götürüm ýerine getirildi. Şeýlekem minister Halkara Türkmen Alaba Aýtlary Assosiasiýasynyň ýol başçysy häzirki döwürde assosiasiýanyň toplumynyň gurulşygyna alınıp bolýan işler barada hatabat berip, bu diskalaryň mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň hormatyna ulanmaga beriljekdigini, munyň üçin toplumyň gurulşygyna ýerine getirilýän işleriň diýipginlerini ýygyderli ýokalandyrmak ornuny berүү tagallalaryň edilýänini aýtdy. Şonuň ýaly Tenagat we Gurulşyk Önümçigi Ministrligine we garamagynaky idara kärhanlarda sanly ykdysadyň ornaşdyrylmagyna itergi bermek maksady bilen Türkmenistanyň sanly ykdysadyny ösürmek boýunça 2020-nji 2021-nji ýyllarda ýerine getirilmeli işleriň meýilnamasy düzüldi. Hasabatda bellenşýäli ministrlikde elektron resminama dolanşygy taýýarlandy hemde degişli idaralar bilen laşyldy. Häzirki wagtda ministrligiň garamagynaky 27 sany idara kärhanalaryň arasynda elektron resminama dolanşygy ýola goýuldy. Mundan başga da ministrligiň web-sayt taýýarlandy we internet toruna ýerleşdirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, kuwatly tenagat döretmegi şartlandyrmagyň wajypdygyna hemde ministrligiň işini mundan meýläkde kämilleşdirmegiň zerurdygyna öňe çekip, tenagat we gurulşyk önümçigini mundan meýläkde ösdürmek, innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmagyň hatabyna, puwdagyň maddi injamlaryň binýadyny puwturandyrmak bilen baglanyşykly anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylygymyz garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen diýskalaryň aýratynda Halkara Türkmen Alaba Aýtlary Assosiasiýasynyň toplumynyň gurulşygynyň öz wagtynda tamamlanmagynyň we ýokary hil derejesiniň üpsün edilmeginiň möhüm talap bolup durýanyny aýtdy. Aýratynda gurulşykda ulanýan terişleriň hili, toplumyň injamlaşdyrylyşy, şeýlekem binalaryň bede gaýratynlygy bilen baglanyşykly meseleler hemişe gözegçilikde saklanmalylar. Fanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahaty soňra energetika ministri Pürçekowyň hatabaty bilen dowam etdi. Pürçekow ýol başçy diýen puwdagyna hemde onuň düzümleýän bölümlerinde alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, ýylatymyzy we tenagat diskalaryny elektrik energiýasy bilen bökdünçsiz üpçün etmek hemde onuň daşary ýurtlara iwerilýän uğurlaryny giňeltmek boýunça amala aşyrylýan işler barada hatabat berdi. Energetika Ministrligi boýunça geçen ýylyň ýanwar-dekabr aýlary aralygynda önüm öndürmegiň işleri we hyzmatlary ýerine ýetirmegiň meýilnamasy 124 götürüm berji edildi. Tenagat önümçigi boýunça meýilnama bolsa 128,10 götürüm berji edildi. Hatabat döwründe elektrik energiýasynyň önümçigi boýunça meýilnama 108,14 götürüm berji edilip 120,12 götürüm ödüş gadanly. 2020-nji ýylda elektrik energiýasyny eksport etmegiň meýilnamasy 2 seden urak berji edildi. Şeýlekem minister Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirçisiniň taslamasynyň çäklerini Türkmen bölегiniň Ahal Balkan we Balkan daşagy vilayetleriniň arasynda halkalaryň energiýa ulgamynyň Lewap vilayetiniň Çerji götürabyny kuwaty 432 megawatt bolan gaz turbinali elektrik stansiýasynyň Aşgabat şäheriniň büdümegini trabyny energetika enjamlaryny awatlaş we hyzmat etiş merkeziniň gurulşyklarynyň batly depkinlerde dowam edýänini aýtdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, energetika tenagatynyň milli ykdysadyetimiziň möhüm puwdaklarynyň biridigini bellädi. Puwdakda alınıp bolýan işleriň netijelerini ýokalandyrmak maksady bilen giň göçerli taslamalara laýyklykda kuwatly elektrik beketleriniň gurulşygy we olaryň bellenlen möhletlerde ulanmaga berilmegi bilen baglanyşyk meselelere bir gözegçilik etmek tapşyryldy. Şeýlekem döwlet başçylygymyz puwdagyň ýöňünde durýan möhüm wezipelere öňe çekip, bu ýogurda dünýäniň ösen tejribesiniň ornaşdyrylymagyna, puwdaklaryň önümçiginiň almy esasy ösdirilmegine, ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanmagyna aýratyn ähmiýet berilmelidir diýip belledi. Bu wagtda ministre bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Türkmen Hime Dewlet Kanseriniň başlygy Niyazlyýew ýol başçy diýen kanseriniň tarapyndan 2020-nji ýylda ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Ýurdumyzda täze gurulýan himya zawodlaryna dünýäniň öňdewajy kompaniýalarynyň iň täze we ýokary öňdürlikli tehnologiýa enjamlary ornaşdyrylyp, himya önümleriniň dürli görnüşleriniň önümçigi ýola goýulýar.
2020-nji ýylyň ýanwar-dekabr aýlary aralygynda jemi öndürilen önümleriň we ýerine ýetirilen işleriň beýnamasy 132,2 götürüm ýerine ýetirildi we ösüş 160,5 götürme barabar boldy. Atabat döwründe konsern boýunça mineral dökümleri öndürmek meýnamasy 103,4 götürüm ber jaý edilip, ösüş 137,1 götürüm boldy. Himiýa önümleri barada aýdylanna bolsa, 2020-nji ýylda konsern boýunça TNK ýody öndürmek meýnamasy 123,10 götürüm, TNK uglerodyň öndürilişi 113,16 götürme barabar boldy. Türkmen Himiýa döwlet konserniň kereke diýen önümçiliklerini TNK ykdysatdan durnuklaşdyrmak, könelen önümçilikleri düýpli abatlamak, olary döwrewaplaşdyrmak we durkuny täzelemek, hemde öndürilen himiýa önümleriniň önümçilikleriniň görnüşleriniň göçerlerini artdyrmak, eksportdan ýetlenlen we daşary ýurtlardan getirilen önümleriň orny tutýan beýleki himiýa önümleriniň önümçiligini ýola goýmak boýunça işler dowam edýär. Häzir Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdalary hemde Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Himiýa instituty bilen kiçik öwrümli, dürli görnüşli himiýa önümlerini öndürýän birnäçe önümçilikleri birlikde ýola goýmak boýunça işlerim alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, ýerine ýetirilen işleriň netijelerini näýlelik bildirdi. Hemde ýurdumyzda öndürilen içerki we daşarky bazarda uly islegden peýdalanýan himiýa önümleriniň möçörlerini artdyrmak we görnüşlerini geňeltmek boýunça işleriň depkinlerini güýçlendirmegi berip talap etdi. Şunun bilen baglykda konserniň ýol başlygyna ýurdumyzyň himiýa senagatyny TNK taýdan döwrewaplaşdyrmak, baý yerli serişdeleriň etatyna uly isleg bildirilýän önümleriň täze görnüşlerini ýola goýmak mümkinçiliklerini içgin öwrenmek barada degişli taşyklar berildi. Soňra Aşgabat şäheriniň häkimi Galejew geçen ýylda ýurdumyzyň baş şäherini awadanlaşdyrmak boýunça ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Türkmenistan beýtaraplygyň watançylar bilen geçen 2020-nji ýyl ýurdumyz üçin ähmiýetli şanly wakalary we döwletimiziň hemde jemgyýetimiziň durmuşynyň ähli ulgamyna gazanlan üstünliklere baý boldy. Hormat prezidentimiziň ýygyderli tagallasy netijesinde ak mermerli Aşgabatyň keşfi tanalmaz derejede özgerdi. Ýylatyň durmuş derejesi ýokary halkary görkezlerine we talaplaryna laýyk geldi. Şonuň bilen baglykda Aşgabatda täze deskalar ýygyderli gurulyp ulanmaga berilýär. Olar paýtagtymyzyň binagarlyk keşfine hasy gözelleşdirýär. Türkmenistanyň hemiýeçilik beýtaraplygynyň 25 ýyllyk bayramynyň hormatyna dürli maksatly binalaryň 22-siniň açylyş dawaralary boldy. Geçen ýylda paýtagtymyzda 1984 maşgala niýetlenlen ýokary amatlyk bolan ýaşaýyş jaýlary ulanmaga berildi. Munun özi milli liderimiziň döwlet adam çeýnirden çygary baş ýürelge edilýän fiýadatynyň uly üstünlikleri beýsenýändiginiň aýdyň netijesidir. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, giňmeçerli şäher gurulşyk maksatnamasynyň durmuşa geçirilişine üns çekip, ýurdumyzyň baş şäheriniň keşfini özgertmek, şäher ýylatynyň ýaşaýyş derejesini we hilini ýokalandyrmak meselelerini mühim ähmiýet berilmeligini aýtdy. Şunun bilen baglykda Aşgabat şäheriniň häkimine paýtagtymyzyň ähli görkezleri babatda ýokary derejesine laýyk gelýän awadanlaşdyryşy we ösüşi bilen baglanyşly meseleleri bir gödekçilikde taklamak tapşyryldy. Şeýle hem döwlet başçylygymyz mukaddes garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen deskalardaky işleri gödekçilik güýçlendirmegi, şonuň ýaly Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany şygar bilen geçýän 2021-nji ýylda meýilleşdirilen ähli çäreleri guramak boýunça maksatnamany taýýarlamagy tapşyrdy. Sanly video aragatna şarkıla geçirilen iş maslahatynyň başynda soňra Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutynyň rektory Atamanow Türkmenistan beýtaraplygyň mekan şygar bilen geçen 2020-nji ýylda institutda ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiziň tasdiklan döwlet we milli maksatnamalaryndan hemde milli bilim rugamy ösdürmegiň konsepsiýasyndan gelip çykýan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek institutyň ýerine ýetirýän işleriniň esasy ugurlarynyň hataryna durýar. Yaşlara ýokary geldi, dünýä derejesine laýyk gelýän bilim terbiýe bermek, halkara hyzmatdaşlygyny geňeltmek, institutyň maddi enjamynyň binýadyny pogturandyrmak wajyp wezipeler höküminde ketgilendi. Almaň ýokary gazananlaryny we okutmagyň täzeçil usullaryny ýygyderli ornaşdyrmak esasy ugur bolup durýar. Häzirki döwürde Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutyna ýurdumyzyň gurulşyk senagat toplamyna degişli pugdokloýun kärhanlar üçin ýokary derejeli hünärmenler taýýarlanýar. Talipler degişli düzümlerde önümçük tejribesini geçýärler. Institutda döwlet başçylarynyň karary bilen tasdiklanan Türkmenistanyna tanly bilim rugamy ösdürmek konsepsiýasy tapgyrlyň esasy durmuşa geçirilýär. Şunun bilen baglykda institutyň bilim portaly we websaytları edildi. Olarda professor muallimlaryň okuw dersleri boýunça taýýarlan gollanmalary, şeýle-de video ýazgylar ýerleşdirildi.
Şeýle hem taliplerin bilim derejesiniň ýokarlanmagyna hem-de almy we taslama işlerine çekilmegine, okuw ulgamyna almyň we tehnikanyň soňky gadanlarynyň ornaşdyrylmagyna gönükdirilen toplumlaryň işler alınıp barlýar. Orduş ministerlikler we puwduklyň dolanış idaralar üçin ýokary hünärli işgärleri hem-de ýaş alymlar taýýarlamak üçin Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň almy barlygy institutlary bilen puwto aragatnaşyk ýoly goýuldy. Dünýäniň öten tejribesini öwrenmek maksady bilen ýylary beýikli halkara hyzmatdaşlygy ýeňildirýär. Bilelikdäki almy barlygy işlerini geçirmek üçin daşary ýurtlaryň orduş ýokary okuw mekdepleri bilen tejribe alşmak maksadyna alaraşyklar we ähtnamalar baglaşylýar. Institutun talip ýaşlary dünýäniň öten tehnologiýalaryny işen öýleşdirip, bilim tehnologiýasynyň Revit programy üçinçiligini işläpdiler we onuň esasyna gurulmagy melleşdirilýän medeni durmuş maksatly binalaryň almy taýdan esaslandyrılan şekil taslamasyny taýýarladylar. Hem de olary degişli ministerliklere, puwduklyň durmuş idaralaryna hödürlediler. Hyzgysana guruluşa alınıp barlayan Ahar vilayetiniň täze Döwrewap idaraç merkeziniň binalar toplamynyň binagarlyk keşfiniň, halkara Türkmen Alabaýtlar Assosiasiýasynyň toplamynyň hem-de Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullyk Akademiýasynyň binalar toplamynyň şekil taslamalary taýýarlandy we öňümçi gornaşdyryldy. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, ingowy milli we halkara tejribelerini nazara alyp, ilm bilim ulgamyny diýipginleşdirmek we diýipli özgertmek meselelerine mühim ähmiýet berilýänini aýtdy. Döwlet başlarymyzy beýik wezipeleri mühim ugry hökümine kesgitlep, institutda alınıp barlayan okuw terbiýeçilik işlerini kämilleşdirmegi, ýaşlary okutmagyň häzirki zaman usullaryny ornaşdyrmagy we olaryň watansyjylyk ruhyna terbiýelenmegine mühim ähmiýet bermegi, ýokary hünärli ýaş işgärleriň hünär derejesiniň ýokarlandyrylmagyna aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Hormat prezidentime de gara ýollaryň gurulşygyna urulýan, ýurdumyzyň howa şertlerine laýyk gelýän ýokary hille terişleriniň öňümçiginiň ýoly goýulmagy bilen bagly meseleni öwrenmek boýunça rektory birnäçe görkezmeler berdi. Soňra Döwlet Energetika Institutunyň rektory Nazarow institutda ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Bellenşäli institutda 18 hünär boýunça hünärmenler taýýarlanýar we 3 taýýarlyk ugry boýunça bakalavrlar taýýarlanýar. Olaryň birine okuwlar ingliz diline alınıp barlýar. 2020-nji ýylda institutun talipleri halkara internet ders bäsleşiklerine gatnaşyp, jemi 46 baýrakly orunlary eýlemegi başardylar. Döwlet başlarymyzyň bilim ulgamynyň öňünde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen institutun maddi enzamlaryň büniýady berkidildi. Okuw gollanmalary döwrewaplaşdyryldy. Okuw kitaplarynyň 6syny eşedildi we 3 sany program üçinçiligine awtorlyk şahadatnamalar berildi. Ýokary okuw mektebiniň rektory häzirki döwürde dünýäniň iri ilim bilim merkezleri, halkara guramalary we gaznalary bilen hyzmatdaşlygyň giňildilenini habar berdi. Şeýlelikde Döwlet Energetika Institutuny Erasmus goşmak maksatnamasynyň çäklerini täze tehnologiýalaryň kömegi bilen bilim ulgamyny kämilleşdirmek taslamasy amal aşyrylýar. Şeýlelik hem institutda energiýa taşyýatlaýjy tehnologiýalar merkezleri edildi. Institutun professor mugallimler döneminiň gatnaşmagyna online forumlary we halkara maslahatlar geçirilýär. Bilim ulgamyny okutmagyň täze usullary we maglumat tehnologiýalary işin ornaşdyrylýar. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, ýaşlaryň bilim derejesiniň iýligleri ýokarlandyrylmagyna mühim üns berilmeligini aýtdy. Şunu bir ugry häzirki zamanyň täzeçil usullarynyň iýligleri ornaşdyrylmagy mümkindir. Fanlyk iqtisadiýaty ösürmek boýunça ýöňde durýan wezipelere laýyklykda institutun okuw maksatnamasyna has zerur urlar boýunça täze hünärleri girmek, okutmagyň usuliýetini kämilleşdirmek boýunça zerur işler geçirilmelidir diýip döwlet başlarymyz belledi we bu urda degişli taşyklar berdi. Häzirki döwürde ýurdumyzda maglumat tehnologiýalaryny ösürmek, fanlyk iqtisadiýata geçmek meselelerini nazara alyp, energetika puwdugynyň ýokary hünärli işgärler bilen üçinçiligini puwtlandyrmak zerur bolup durýar. Şeýlelik hem institutun işini sanly ulgama geçirmek, giň dünýä garaşly hünärmenler taýýarlamak boýunça alınıp barlayan işler iýlikderli gödäwçilikde saklanmalar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we bu wagtda rektora birnäçe taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Durduliýew gödäwçilik edýän düzümlerini geçen ýylda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabatyň çäklerine şeýlelik hem ýurdumynyň gurulşyk we tenagat toplumynyň ministerliklerine we puwduklyň doranış idaralaryna hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek bilen baglanyşykly işler barada edildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep, degişli düzümleriň öňümçilik hemde eksport kuwatlyklaryny artdyrmak üçin ähli zerur çäreleri görmek we olaryň işine berk gödäwçiligi ýola goýmak babatda vice-premiere anyk görkezmeler berdi. Gurulşyk tenagat toplumynyň işi wajyp durmuş ykdysady wezipeleriň çözgüdüni, ýurdumyzyň ýylatynyň durmuş derejesiniň ýokarlandyrylmagyna gönükdirilenler. Şunu onuň wezişine mühim ähmiýet berilmelidir diýip milli liderimiz aýtdy we bu wagtda vice-premiere birnäçe anyk taşyklar berdi.
Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Müşrikowa ýüzlenip, toplumlaryň mundan meýlekde durnukly üçin saklamak üçin maksatnamalaryň hereketleri işläp taýýarlamagyň zerurdygyna üns çekdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz kärhanlaryň düşüňtligi, olaryň ýokary öýrençligi, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan we eksport ugurly haritlaryň möçürlerini artdyrmak boýunça belirlenen meýilnamalaryň ýerine getirilişi bilen baglanşykly meseleleriň hemişe üns merkezinde saklanmalygyny belläp, vice-premiere degişli tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz fanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşyk ýüzlenip, şeýle diýdi. Hormatly maslahatyna gatnaşyjylar, men şoň maslahatymyzy jemlemek bilen ýolumyň guruluşy goýan senat toplumynyň işini gowlandyrmak üçin şöyle sizin hem ýagynyň has hem tijenip tutunýar hem zähmet çekmeniň ýatlamak isleýär. Muň üçin toplum bar bolan öýrümçilik kuwatlaryň has dolu hem netijeli peýdalanmaly. Alman hem de teknoloji bilen iň täze gazananlar esasında produktlanan öýrümçiliginde sany bulunmary giňden ornaşdyrmaly. Öýrümçilik kärhanalarynda zähmet hem umut peýda berýän has hem netijeli usullaryny ulanmaly. Men öýrümçilikleri daşary öteme maýem goýumlary giňden çekmeli. Muň üçin men size şu işleri ýerine ýetirmegi tawsiýe edýär. Durdulyýar. Guruluşy goýan senat toplumynyň idara kärhanalaryň mal ykdysady ýagdaýyny. Öýrümçilik hem hojalyk işlerini ýetirdirli terjipdirmaly. Öýrümçilikleri doly kuwatynda hem möptünsiz işledilmegini üpçün etmeli. Toplum idara kärhanalarynda çykdajaryň düzümini terjirmek hem artykmaç zerulmadyk çykdajylary aýyrma arkaly öňüm hem de ýerine ýetirilýän hem işlerin özüne düşýän gymmatyny peteltmek goýunça çäger ýerli geçirilmegini bir gödökçülük etmeli. Döwlet tarapyndan senat energetika we kimya produktlaryny ule meşhur maýem goýumlaryň goýulyanyny gözüňde tutup kärhanalaryň öňümçilik taýdan netijeli giýdejeli bolmagyny gazanmaly. Dünya iqtisadiýetindäki ýagdaýlara baglykda importun orun tutýan hem ýerli senat we guruluşyk önümden görnüşlerini we meşhurlary artdyrmaly. Öňürlen haritler üçin täze bazalar we ýerlemeň usulyny tapmak arkaly gelip goşan erkin hem ýörüni daşary puluna hem serişleri artdyrmaly. Ýolumyzda guruluşy köp ýyllardan bäri tamamlanman duran hem härki döwürde anyp baran hem deshalary seljer olaryň hem guruluşyny tamamlamak goýunça zero işleri geçirmeli. Aşgabat şäherini durmuş ykdysady taýdan ösürmek goýunça kabul edilen maksatnamalaryň hem maýa goýum taslamalaryň üstünlük durmuşa geçirişini gözükçülükde saklamaly. Paýtagtymyzyň jemaat huzurlugy gurulunyň hem de idare ediş hem düzümleriniň işin talaba laýyk guramak, irat edilen jemaat hyzmatlarynyň elektrik energiýasynyň tebii gazyň töleglerini hazaplaşygyna sany we tehnologiýalary ornaşdyrmak goýunça işler şartlandyrmaly. Paýtagtymyzy ösürmeň 17-nji etapy boýunça maýa taslamasy, bahasy we maliýeleştir çeşmeleri boýunça hem teklipleri gysgaly taýýarlamaly. Döwlet garaşdyrylmagy 30 ýyllyk ýübiley münasibeti ulanmağa berilmeli desalarda anyp barýan guruluşy gurnama işlerini ýokary hil ölçülerine we möhlet tertibine laýyklykda ýerine ýetirmegini bir gödökçülükde saklamaly. Gandyýemow hem halkara tejribesinden oguralyp guruluşykda nırh emeli hem getirmegi käbinleşdirmek. Guruluşy gurnama awatlaş işlerin bahalarynyň esaslandyrylan bolmagyny gazanmaly. Maýa goýum taslamalaryna beýatlyşy üpçün etmek goýunça çägelere gysgaly durmuşa geçirmeli hem de guruluşykdan ýokary hil hem ýerle ýetirmegine hemişe gödökçülük etmeli. Ýolumyzyň garaşdyrylan 30 ýyllyk ýübiley münasibeti guruluşy tamamlanmagy meýilleşdirilen senat hem duruş maksat hem binalaryň hem de desalaryň ahal welaýatyň täze merkezinde gurulýan desalaryň hem ýokary hili we belenen möhletinde ulanmagy berilmegine bir
gödekçülükde saklamaly. İlat yerlerden şahsy kömekçi hojulugy alyp barmak hem de ýaşy yaşam zaýyny gurmak üçin döredilen yer gazanlary oýunça baş meýilnamalary taýýarlamak hem diýipini güýçlendirmeli. Vilayetlerde hem de etraf şehirlerine doğru ýaşy yaşam zaýynyň gurulmagyny aýratyn üns vermeli. Ýurdumyzda guruluşy hem köp ýyllardan beri tamamlanman durum hem häzirki döwürde anyp baran deshalar hem seljek olaryň hem guruluşyny tamamlamak goýunça zerur işleri geçirmeli. Berdimuhammedow örümçilik kärhanlaryň doly taslama kuwwatyny işlendirmegini galanmaly. Ýurdumyzda importyny orunny tutýan senat önümleri we guruluşyk garytlary bilen üçünçülügi oglandyrmaly. Elektron senatyna täze önümçülügini döretmegi dowam etmeli. Senat we guruluşyk önümçülügi ministrligi tarapyndan gurulma gözüne tutulan deshalan taslamalaryň durmuşy geçirmek goýunça anyp baran işlem diýipini güýçlendirmeli. Ýurdumyzda 2019-2020 ýyllarda durmuş hysatydan ötürmek maksatnamasynda o milli maksatnamadan beýleki maksatnamalarda hem de meýilnamalarda gözüne tutulan deshalaryň yerli guruluşyk serişleri bilen üçünçülüğünü oglandyrmak goýunça zerur işleri geçirmeli. Pürçeýekow enerji üçünçülükde kärhanlaryň dolu taslama kuwwatyndan işledilmegini gazanmaly. Sarp edijiler elektrik energiýasy bilen bökdünçden üçin etmek üçin durguny täzelenme arkaly örümçilik hem kärhanalaryny döwre wagtlaşdyrmaly. Gaz turbinaly enzamlarda, elektrik beketlerinde we geçirjilerde öz wagtyny awatda şişlerini geçirip eýatýaşyk şaýlar hem de sarp ediş terişleri bilen üçünçülüğünü hem ýeşe hem merkezine saklamaly. Örümçilik maksatly import taryplarynyň şiýmanyň eýatýaşyk şaýlarynyň hem sarp ediş hem terişleriniň amartym bahalardan satyn almagyny galanmaly. Bir haryta satyn alanda önüjüler bilen gün hem hyzmatdaşlygy ýoly goýmaly. Energetika pudugyny ýürüýtü oğullar boyunca zerur olan ýokary taýýarlykdy hünärmenler bilen hem üçünçülügi oglandyrmaly. Niyazliýew Şime senatynyň önümçülük kärhanalaryň doly taslama kuwwatyny işledilmegini gazanmaly. Tehniki möhletli tertibine akta olaryň öz wagtynda durguny täzelep örümçülük ogurlugyny döwre wagtlaşdyryp durmaly. Elewap welaýatynyň köýtenna etrawyna kale dokundan öndürýän toplumy taslama kuwwatyny ýetirmek üçin hem şäherleriň meýillamasyny taýýarlap, guramaşyk işlerini güýçlendirmeli. Ýurdumyzda öndürilýän önümleriň daşaran ýurtlara ýeberilýän meşgullerini artdyrmak goýunça döwlet maksatnamasyna laýyklykda. Balkan welaýatynyň Hazar we Gumdağ şäherlerine tehniki ýok. Buron Esenoli we bereket etraplarynda ýot öndürýän dawatly gurmak goýunça birlinin çägiriň ýerine ýetirmegini üçin etmeli. Örümçilik maksatly import harytlarynyň çyýmanyň eýatýaşyk şaýlaryň we sarp ediş serişlerini amartym bahalardan satyn almagyny üçin etmeli. Harytlar satyn alanda önüm hem öldürücüler bilen gün hem hyzmatdaşlygy ýoly goýmaly. Ýurdumyzda duz gorlarynyň baýataklaryny bagyny gözüňde tutup, nahar hem tehniki duzyň önümçülügini hasa kämilleşdirmek hem de önüm hil oglandyrmak bilen maglam eksport ogurlaryny artdyrmak goýunça zerur hem işleri geçirmeli. Himiýa pudugyny ýürütme ogurlar goýunça zerur bolan ýokary hem taýýarlykly hünärmenler bilen üçünçülügini oglandyrmaly. Golijew Aşgabat şäherine durmuşyk saatlarydan ösürmek goýunça kabul edilen maksatnamalyň we maýy goýum taslamalaryň üstünlükli durmuşa geçirmek üçin etmeli. Paýtagtymyzyň binägerlik, şäher guruluşyk keşbini hasa gözelleşdirmek, ýylatyň ýaşamagy, işlemek we diýjalmak üçin hasa şertler döretmek maksady bilen ähli amatlyk
yaşayacaklarını, binaları ve teligatları kurmağı devam etmeli. Şehirde ilatın iş bilen üçüncülüğünü ve durmuştaydın oğrunun hası oğlunurlu. Tədem iş oğlunu dürütme. İş oğlu kuruşuğunu kemleştirme. Kılmatlar oğlunun talavalayıp kurumun için viru işleri geçirmeli. Şehirdeki bilim, medeniyet, dolanış ve cemiyetçilik binaların ve devlet kurumlarına yaşayışım zaten talavalayıp saklanmağına bir gözükçülük etmeli. Payitahtda avadanlaştırış işlerin üye vaktinde geçirmeli hem de ilata avtolog hem hizmetlerin talavalayıp yerine yetirmeli bir gözükçülükte saklamalı. Türkmen Devlet Binagarlık Kuruluş İnstitutu'nun rektörü Atamanov, Devlet Energetika İnstitutu'nun rektörü Navarov. Kuruluşuk Senat ve Energetika produkları için yürütü oğullar oyunca zerur olan hem yukarı önerli işgaller tayarlanır. Okutmanın hayatı zaman usullerini ornaştırma arkadan yaşlara verilen bilimin, hilim derecesini halkara ünvanlarını layıklıkta yukarılandırmalı. Almayım tecrübe işlerini geçirmek boyunca her zaman hem sahanlı aratlar ulumlarını ulunma arkalı halkara üniversiteler hem de böyle kavralı bilim idarelerinin katnaşıkları işçileştirmeli. Profesör morunların, taliplerin, tayarın almi işlerini, inovasyonlarını ve oylap tapışlarını önümçülüğü oluşturmak boyunca zirur işleri geçirmeli. Kuruluşuk ve energetika pudurun ehli oğullarına iş alıp parmağını okuyup yaşları yetiştirmeli. Dünyanın öfen tecrübesine layıklıkta bu işlerine daşı yurtların yukarı dereceli hünermenlerini çekmeli. Yurdumuzda kayıtadan dikkat edilen enerji çeşmelerin hem mümkünçülüklerinden yeniden faydalanmalı ve burada anık hem teklifleri vermeli. Devlet Energetika İnstitutu'nun hem kayıtadan dikkat edilen enerji çeşmeleri alma önümsülük merkezinde enerjinin hem kayıtadan dikkat edilen görünüşleri esasında enerji kurumlar hüneri oyuncu aspiranturani açmalı. Ne bilim bulgamının kazanılan milli tecrübeleri ve dünya alımının son kazananlarına layıklıkta oku melamlarını ve maksatnamalarını iyi dikkatli hem doğru yaklaştırıp durmalı. İnjiner teknik uğurlu hünermeni tayarlamakta faali bilimi oku işini hem yeniden ornaştırıp mağlumat, kommunikasyon teknolojilerini neticeli faydalanmalı. Durduruluyup hem de kuruluşluk ve senat toplumunun yol başları. Geçen yıl 2019 hem 2025 yıllarda kuruluşlukta milli açıklayıcı ölçeği bünyadını tayarlamak ve nırh emele getiriş ulgamını kemleştirmek boyunca devlet hem maksatnamasında göz önüne tutulan 24 tane çarenin dini bir yerine getirildi. Şununla bağlıkta halkara tecrübe esasında hem bulgumu kemleştirmek boyunca çarelerin yerine getirmek hem şartlandırmalı. Hem bundan maşallah maya koyum taslamaların yukarı beyateşi okuyup bundan üpşün etmek boyunca çareleri geçirmeli. Kuruluşuk avattaş işlerin hem bakasını esaslandırmalı. Kuruluşuk işlerin hem yukarı hiyeli yerine getirmelerini hemişe gözükçülükte saklamalı. 2020 yılda Türkmen Hemen Devlet kanserine kârhanalarına önümçülük kuvvetlikleri pes derecede kullanılıyor. Misal için Tezen karbamid zavodunda bir gorkozi 50,7 götür. Mari karbamid zavodunda 62,5 götür. Maradot önümsük birleşim ne olsa bari o 20 götürme bara var. Yani
Türkmen Hime Devlet Konserni olsa geçen yıl yarama neticeler kazanırlı. Çoğun için ben sizem bir kayınç ağlan ediyor. Şeýlem elektrik energisini öndüren kuwat hem 44,8 götürüm ulanırlı. Şundan bağlıkta pudoklaryň kärhanalaryna önümçülük kuwatlaryň hem ulanışyny ýokalanymak boýunça zeruri işler geçirmeli. Sebäbi döwletimiz Senat energetik we hime pudoklaryny köp meşhurdan maýa ogumlaryny goýdy. Şoňa bir kärhananyň önümçülük taýdan hem netije giýdejeli bolmagyny gazanmaly. Önümçülük kärhanalaryň dolem taslama kuwatyny işlemegini üpçün etmeli. Import önümleriň ornuny tutýan yerli senat we guruluşyk hem hareketlaryň üpçünçiligini artdyrmaly. Innovatsion tehnologiýalary almaň hemde teknikan iň täze gazananlaryny ulanylýan örümçük kärhanalaryny döretmek arkaly senatyň düýrümini hasem kämilleşdirmeli. Ýokary uly islegden peýdalanýan täze önümleriň hem örümçüligini ýola goýmak dowam etmeli. Durukny täzelenmek arkaly hereket eden kärhanalary döwrap hem ýagdaýa getirmeli. Häzirki wagtda ýurdumyň elektrik stansiýalaryna oturduň 36 tane gaz turbinleri enzamynyň diňe ikisi düýpli awatlanıpdyr. Galan ikisinde bolsa intak awatda şeýişleri dowam etdi. Şeýle 9 tane gaz turbinleri enzamda düýpli awatda hem işlerini geçirmeli. Ilaty elektrik enerjisi bilen bökdünçiz üpçün etmek üçin awatda hem işlerini öz wagtyny geçirmek aýatyny mümkin bermeli. Bu enzamda we elektrik geçirici ulgamlar üçin ähtiýaçy şaýlaryny hem de sarp ediş hem işlerini wagtyny satyn almaly. Sarp edilen elektrik enerjisi boýunça azaplyşyklary geçirmek üçin elektron hem tüle ulgamyny ornaşdyrmaly, çaltanmaly. Ýurdum 2019-2020 ýyllarda durmuşyk saatlaryň hem ösdürmek hem de owa milli maksatnamalar hem kabul edilen beýlik hem maksatnamalardyr. Meýlamalar boýunça gurulýan deskalaryň we binalaryň ýerli hem guruluş serişleri bilen üpçünçiligini goýlandyrmak goýunça zeruri işler hem geçirmeli. Häzirki döwürde aýna we aýna ölümler hem daşary ýurtlardan getirilip valutam çykdyjy edilýär. Şoňra Türkmen aýna önümleri kärhananyň ölümçülük kuwatyny we ölümleriň hem görnüşini köpürtmek, eksport edilýän hem meşhuryny artdyrmak goýunça çäreleri görmeli. Indi senat hem duruş maksatly binalar hem de deskalary ýurdumyzyň garaşsynyň 30 ýyllyk şany aýlamy hormatyny bolmagy bermek üçin olaryň hem guruluşynyň öz hem wagtyny tamamlamagy hem bir gözekçilikde saklamaly. Bir energetik hem pudogyny hem aýratyn üns berýär. Bu da ýöňde hem uly wazifalar durýar. Pudoga fan ulgamlaşdyrmaly. Elektrik energetikasy ulgamyny ösdürmeli we hereket eden elektrik stansiýalaryny döwrap başdyryp olaryň hem täzelerini gurmaly. Şeýlem ýurdumyzy elektrikleşdirmegi hem doly tamamlamak hem elektrik energiýasyny goňşa ýurtlara ýeberlen meşgullerini artdyrmaly. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirjinin guruluşyny tamamlamak goýunça öňde uly işler durýar. Şoň üçin häzirde bir hem mesele anyk hem bir hem çemeleşmegi sizden ýendirgädek hem talep edýär. Endi men ýendirgädek aramyzda sat topluma jogap beren Minister Kabinetiniň başlygynyň ormançary müşük hem ýüzlenmek bilen ýani ykdysady mesele boýunça siz guruluşyk hem senat toplumynyň mali ykdysady ýagdaýyny serjerip hem pul üpçünçiligini goýlandyrmak boýunça teklipleri taýýarlamaly. Toplumda
Al hem belgiler boýunça hasaplaşyklaryny geçirisini we karlaryň hem gaýtarysyny gözekçilikde saklamaly. Toplumun edara kärhanalaryň öňüçi kuwatynyň ulanşyny we ötüş diýipdirmi petemýanyň sebäplerini jikmejik öwrenmeli. Çykdyjylaryň düzgün tenjerip şöylem gözüňe tutulun düýüpli maýa goýunlaryň hem de gurulýan deskalaryň netijelerini belli bir maksatda maalestirmek üçin zerur çäreleri görmeli. Mesafy size de berjek tawşykda müşşik şulardan awarat. Durdulyev ministrlikden pudok edaranyň ýolbaşçylary. Men pudokyň işini hassa gowlandyrmak maksady bilen häzir Türkmenistanyň energetika ministriniň mesele kynnaky hem Türkmenistanyň guruluşy we binagarlyk ministriniň mesele kynnaky hem Türkmen Kimya döwlet konserniň mesele kynnaky hem karara da bolşekçek. Nurdulef'in Aşgabat şäheriniň Demiralynda ýerleşen Altyn Kölüň kenarynda paýtagtymy ösürmek nowatda 17-nji tapgyryny gurmak baradaky meseleleriniň boýunça aýdy berin. Vice-premier paýtagtymyň Demirgadygyna ýerleşen Altyn Kölüň kenarına Aşgabaty ösürmegiň nowatdaky 17-nji tapgyryny gurmak barada teklip edilen şekiller görkezdi. Durmuşa geçirmek meýilleşdirilýän taslamalaryň owudan şekilleri täze din jarşylygyny has ösürmegiň geljegi barada düşünje almaga mümkinçilik berdi. Olaryň gataryna ähli amatlyklary bolan bediginiň öz bolşulygy bilen tapawutlanýan katej toplumlarynyň owunsy bar. Şonuň bilen bir katarda idara ediş binasyny, lukmançylyk we töwda hyzmat ediş merkezlerini, polisiýanyň we ýanyň howpsuzlygy bölümini, 500 orunlyk 2 tane awtoduralgany, seýilgäkleri, köpçülikliň meýdan şäherleri geçirmek üçin meýdançalary, beýleki degişli detgalary gurmak hem de zerur inžener teknik we ýol düzümini döretmek gözüňde tutulýar. Döwlet başlarymyz ködürlüğünün taslamları umuman maqullap, döwrewap din jarş düzümini döredilerini, ähli meseleleri gözüňde tutmagyň, şol sanyny ýerli tebigy aýratynlyklaryň nazarda tutulmagynyň wajypdygyny aýtdy. Gurulmagy meýilleşdirilýän deskalar bu künjüň tebigaty bilen öz bolşy sazlaşygy döretmelidir. Döwlet başlarymyz täze gurulmagy meýilleşdirilýän dürli maksatly deskalar barada gurulmagy dowam edip, olaryň guruluşygyna bolşýaly binagarlyk aýratynlygyna, katej jaýlarynyň ýaşaýyş üçin amatlyk derejesinde häzirki zamanyň özün tejribesiniň, täze tehnologiýalaryň we know-howlaryň öz beýany tapmalydygyny belledi. Bu wagtda vice-premier bir näçe anyk tawşyklar berdi. Milli liderimize bir näçe maslahatlar we teklipler aýdyp, guruluşyk işleriniň ýokary hilini üpçün etmegiň, ulanýan serişleri teçip almagy, olaryň berk bolmagyny, ekologiýa talaplaryna laýyk gelmegine aýratyn üns bermegi taşyrdy. Tanly video aragatnaşy arkaly geçirilen iş maslahatyna başga da bir näçe möhüm meselelere garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz maslahat jemledi. Hormatly maksada gatnaşyjylar, biz şonuň bilen sanly video aratnaşy arkaly iş maslahatymyzy geçirip gutorýar. Men seň ähliňe bir jan taýlagy maşgala wadançylygyny hem bir karawatamyzyň gülle sorunny alyp barýan işlerinde urusynlyklary arzu edýär. Sag bol. Enwortha Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi nämer bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň energetika ministrliginiň işini hasa kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekip, bu ministrligiň merkezi idarasynyň guruluşyny tasdiklady. Türkmenistanyň guruluşyk we binagarlyk ministrliginiň işini hasa kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekip, bu ministrligiň merkezi idarasynyň guruluşyny tasdiklady. Türkmen Kimya döwlet konserniň işini hasa kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nämelerlikde Türkmen Kimya döwlet konserni hakyndaky düzgünname onuň merkezi idarasynyň guruluşy tasdiklandy. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resmi nämelerlikde WDP boşlugyny talaba laýyk ýerine ýetirmen, eşde öýbereni kemçilikler üçin Türkmen Kimya döwlet konserniň başlygy Niyazi Muradoviç bir kenç aglandyrdy.
Türkmenistan'ın Ministerlik Kabinetinin başkanının ornatary Daşary işler ministri bilen Birleşen Milletler Guramatynyň Aziýa we Ýuwaş many sebäp boýunça ykdysady we durmuş meseleleri boýunça komissiýasynyň ýerine ýetirjek sekretary, Birleşen Milletler Guramatynyň baş sekretärining ornatarynyň arasynda sanly wiza aragatnaşyk gurmakary duş geçirli. Duşun başına taraplar Türkmenistan'ın büyük gurumu bilen hyzmatdaşlygynyň häzirki derejesine ýokary baha berdiler. Hususan oň energetika, statistika, feoda we ulug migrasiýanyň dolanyrmagy, tebigy hilakçylyklaryň peteldenmegi hem beýleki ileri tutulýan urlar bilen täze mazmuny eýe bolýanyny belediler. Türkmenistan'ın bu guruma tarapyndan maslahatdan berilmegi, hemme hünärmenliň taýýarlygy, sebitleýin tejribäni hemme maglumatlaryň utgoşulmagy boýunça alınıp barlayan işleri gollaýanyny belenildi. Duşukda Türkmenistan'ın hökümetiniň 2030-njy ýyl içinde döwletçini durnukly tutuşulmagyny gün tertibiniň durmuşa geçirmek wagtynda ygyrarlygy ýene-de bir gezek tasdiklandy. Bu bolsa milli maksatnamalarda hemme sebitleýin we halkara hyzmatdaşlar bilen özara hereketlerde öz beýan tapýandyr. Duşukda hukuksyz kadalaşdyrylan we kanuny migrasiýa hakyndaky global şertnamanyň nazarda tutulmagyny berilikde hereketlerime aralyk maksatdaşly. Milli derejede durmuşa geçirilýän migrasiýa ulgamyndaky Türkmenistanyň anyk hereketleri beýan edildi. Taraplar Merkezi Aziýa tebitine aýratyn üns berdiler. Duşun şäherlerini Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ykdysadyetleri üçin Birleşen Milletler Guramatynyň ýürütme maksatnamasynyň şäherlerindäki özara hereketleň ileri tutulýan urlaryny, hususan Büýük Gurumanyň platformasyny ferhedüsi kagasyz feodal gumyndaky tejribe bilen urnaşdyrmak arkaly statistika hemme feodal urlaryna hyzmatdaşlyk giňeltmegiň mümkinçiliklerini seredilip geçirildi. Şeýlekem Türkmenistan'ın Täjikistan Respublikasynyň arasynda sow hojalyk meselesine bagyşlanan video aragatnaşyk gulgam arkaly iş maslahaty geçirildi. Oňa Täjikistan Respublikasynyň Energetika we Suw Serişleri Ministrliginiň aralyk halas etmegiň halkara gaznasyny ýerine ýetirjek komitetiniň hemde Türkmenistanyň sow hojalygy baradaky döwlet komitetiniň ýolbaşçylary hemde hünärmenler gatnaşdylar. Duşuň başyna taraplar sebitde sowyň sarp edilişiniň şeýlekem 2021-nji ýyl üçin kesgitlenen sow gorlaryna geçirilen teljermelerin netijelerini garadylar. Esasy derýalarynyň suw akabalarynyň iş tertibine çaklama berdiler. Hormatly prezidentimiz tarapyndan sebitde we dünýä möçörüne parakaçylygy pogtalandyrmak, aral meselesiniň täsirlerini geňip geçmek ýaly ugurlarda umum tagallalary birleşdirmäge ýardam bermäge gönükdirilip, öňe sürülen anyk teklipler halkara jemgyýetçiliginiň giň gollawyna eýe boldy. Bu bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň degişli kararnamalaryna berkidildi. Türkmenistanyň şu babatda öňe sürgen tekliplerini äkli döwletleriň beýiklerini nazara almak bilen awraýly guramalar gatnaşmagyna halkara hukugynyň esasyna netijeli halkara gatnaşyklaryna ýol goýmak üçin tagallalary etmegiň zerurdygyny aýtdy. Şu nokta nazardan uguralyp, Türkmenistanyň hem Täjikistan Respublikasynyň hünärmenleri bu geçirilen iş maslahatda sebitiň ýurtlarynyň ykdysady ösüşi hemde durmuş awadançylygynyň öpçün edilmegi suw serişdelerine ähli umumy elýeterlik hemde onuň oby hojalyk zerurlyklar üçin netijeli peýdalanmagyna bagly bolup durýanyny belep geçdiler. Şeýlekem araly ýakasyna durmuş ykdysady we ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmak, suwdan rejeli peýdalanmak, daşky şow tagdynlaşdyrmak, howanyň üýtgemegine uýgurlaşmak ýaly möhüm meseleler çözmek boýunça netijeli hyzmatdaşlygy giňeltmäge hemde bu abatda netijeli işleri dowam etdirjekdiklaryny belediler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumdan Guraýatyn we paýtaxt Maşgabatda 4-nji fevral saat 20-den 5-nji fevral saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkın vilayatyny ütkap bilen howa alyp günorta nordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 4-9 gradus, gündüzine 19-24 gradus. Kenary taraplaryna 9-4 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyny ütkap bilen howa alyp günorta nordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 2-7 gradus, gündüzine 20-25 gradus maýly bolar. Mar vilayatyny ütkap bilen howa alyp günorta nordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 1-6 gradus, gündüzine 18-23 gradus maýly bolar.
Liverpool ayetinde ütka Premier Lig'e varıp günorta günü oradan teleskopta 94 metre etiyen şemal utar. Hava gecesine 2-7 gradus gündüzüne 16-21 gradus mayıl vurur. Daşoğlu ayetine ütka Premier Lig'e varıp günorta günü oradan teleskopta 8-13 metre etiyen şemal utar. Hava gecesine 1 gradus soğuktan 4 gradus çen mayıl, gündüzüne 11-16 gradus mayıl vurur. Payitahtın Aşgabatda ütka Premier Lig'e varıp günorta günü oradan teleskopta 9-11 metre etiyen şemal utar. Hava gecesine 4-6 gradus gündüzüne 21-23 gradus mayıl vurur. Yurdumuzdan şu fevral ayının 5-ni magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanymagy başlaýar. Ede watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölüşgörüniň möçberiniň hadadan 10 ötürüm artma bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsal täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle gyş passanda howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazar alyp, passa uragyny maksat berýär. Mehriman ileşer. Bu düňleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik passanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunundan watan habarlary peşamyz jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtyrlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär efendim. Ähli ötüşýän ödünne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoş sag bolun, izleýärler.